Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy serediň bul maşynymyza bilýäňiz bardýurdan geçýän hawa şul hemişeki ine görýäňiz ullakanjak papasy karoçe Türkiýede işleýän eken ogluna sowgat etýär Emir ogluna gitdik elteliň. Salam Emir kim Salam aleýkum Emir haýsy bulaň şumy heý salam gel gel bakalym içi Ya. Ha? Ýagşy eken-aý o tüpeňem. Qanday diýdim adyňa? Ine, gara muňa gara ine. Bu bassaň gördüň ändige getedi. Bunu bassaň ändige getedi. Bunu elde ýasa, tüpeňe geter. Osaň bu ine. Bu ändine, bu ine. Gördüň? Eý tüfeleme nesibesi. Ama ýagşy maşyn eken-aý bu. Gördüň ine. Yes sapomidi, yes sapomidi. Basdyň ýetdi gördük. Bu barmagyň bilen bilen gördük. Gördük. Bolsa hawa. Bolsa işlerdi mundan aýlap aýlap Ikinji tanady. Hawa. Kafana sag bolsun aýtasyn. Ana. Aýtyňla dädeň görüp durupdy. Ha, baba rahmet diýdi ana, aý malades. Paka deňle, paka deňle. Paka diý. Aý paka diý. Aý malades, malades. Dostlar, görýäňiz ine, ýene-de bir maşgalany we kiçik çagany begendirdik dostlar. Meň niýetim asly şu kiçik çagalary begendirmek üçin bu maşynlary satmana başladym dostlar. I bu muň ýaly maşynlar gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Dünýäniň ähli ýerinde oturan bolsaňyz, işläp ýören bolsaňyz problema däl. Meň bilen habarlaşýaňyz, islendik ýurtdan zakaz edip bilýäňiz. Şuň ýaly Türkmenistanyň içinde öýüňize eltip dastavka edip berýän hyzmatymyz bardyr. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Dawayt.